Paytaxtımızdagi Savdo sanoat idorasi Naqshahar Mashg'abadatli 22 ko'porli xalqaro ferga o'zishni boshladi. Navbatdagi ferga yurtimizning vedaşlar yurt kompaniyalarini hamda korxonalarning ko'p sonli ministerliklari hamda puduqlayn dolandirish idoralarining vakillari, Turkmanistonda ishlagan diplomatik idoralarining xalqaro qurilmalarining yo'l boshchilari qatnashdilar. Atavatın Türkmenistan Halkara jurnalının xabarçılarının hem qatnaşan fergisining açılış davrasında ilki bilen hormatly prezidentimizin ferga qatnaşıcılara iyi veren qutlağı dinlenildi. Ferga merkezinin bölümlerini ve meydançalarına ministerliklerin, puduqlayn dolandirish idoralarining korxonalari, yurdumuzun telekeçileri ve Aşgabatda işleyen hem de ak mermerli paytaxtımızın gaffa gözelleşmegini gönükdirilen Egert ulu şehir quruluşyk maksatnamasyny durmuşa geçirmäge qatnaşmagy islew bildirýän. Daşar yurt kompaniyalary öz gazananlaryny görkezdiler. Yurdumyzda quruluşyk dürli önümçilik ulgamyna iş alyp barýan Muhammed Balkan hojalyk jemgyýetiniň diwarlygy hem uly gyzyklanma döretdi. Türkmenistan'da işleyen diplomatik idoralaryň ýol başçylary bu yerli kompaniýanyň diwarlygyna gelip onnaky quruluşyk tasnamalary, deri köwüş önümçiligi, şokolad we beýleki füýçi önümleriň önümçiligi bilen gyzyklandy. Hususan Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Türkmenistandaky ilçisi Metyu Klimov hem gyzyklanma bildiren diplomatik idoralaryň ýol başçylaryň biridir. Ol hem Muhammed Balkan hojalyk jemgyýetiniň önümçilikleri bilen gyzyklanyp bu gurda alyp barýan işlerine ýokary baha berdi.